Erkeğin boyuna düşen zatlardan dördüncüsü musulmanlyk olanlar maşgalasyna başarandan dini ilim bermeli, akidasyny öwretmeli, halal haramy öwretmeli, we talap etmeli we nasihat etmeli. Ene şu meselede kän gowşaklyk bar. Umuman halk hukmunda bizde gowşaklyk bar, hususan dinnar, akidasy gowy, 5 wagt namazly diýip gören kişilerimizde gowşaklyk bar. Şaýgatyna gow eşikler geýdirýär, saýlap seçip. Gow okuwlar okudýar, näçelik aldyň, näme etdiň? Bu zatlara dikkat edýär. Ýani dünýäwi taýdan her zadyna dikkat edýärler, emma gelýär dini ilim bermeklige hiç hareket yok. Dünýäwi taýdan gowsar etmelidik. Onda gurrun yok. Gow geýdirmeli, gow ýidirmeli, gow ýerde okutmaly, bilim bermeli. Hemmesi dogry zat we gerekli zatlar. Emma biz musulman hukmunda diňe buňdan çäklenip bilmeýäs. Biz birinji ýerde dini ilimi goýmaly. Plan şeýle namaz okap bir çaýgasy bol 7 ýaşyna gelipdir, 8 ýaşyna gelipdir, 10 ýaşyna gelipdir. Çağına Kur'an öwretdiňmi ýok? Namaz öwretdiňmi ýok? Ýani şu meselede musulmanlar misallar köpeldip bolýar. Gyý çaýgasy belli bir ýaşa gelipdir, hiçbir hijab ýok, islama göre giyindirmeýär. Cinsilik edip bir gyý çağlar misal üçin. Ya bolmasa maşgalasyna aýalyna gowşaklyk bar, dini ilim meselede pes, käbir diniň ahkamlaryny özüne degişli hükümleri bilmeýär. Hijab meselesinde gowşaklyk bar, hiç adarna da gelipdir. Öwretjek bolmaýar, düşünürjek bolmaýar. Diýmek näme eken musulmanlar olanlar erkeğin boynuna düşýär, maşgalasyna halal haramy öwretmeli, akidasyny öwretmeli, imany öwretmeli. Şu zatları öwretmeli we talap etmeli we gerek yerine haýkuş diýip berip durmaly şu meselelerde musulman dogonlar. Bizim içimizde kän gowşaklyk bar. Allah Taala Kur'an-ı Kerimde Tahrim surasının 6. aýetinde diýär: "Ya eyyuhellezine amanu qu anfusakum we ahlikum nara." Ey iman edenler, özüňiz we maşgalaňyz dogzak odundan goran diýär. Yani özüňi, aýalyň, çaýgalaryň, maşgalaňy dogzak odundan goramak näme bilen mümkin bolýar musulman dogonlar? Allah Taala'nın buyuran zatlaryny berja etmek bilen, Allah Taala'nın haram eden zatlaryny kaçmak bilen mümkin bolýar. Ha soramal oglum gyýdym namazyny okaýarmy? Okawr diýip süýjüdül bilen näme? Namaza çağırmaly, özüňem ýanyna gitmeli bilen. Aýalyňam şoňalyk buýrup durmaly, okaýarmy, dikkat etmeli. Edil şoňalyk hijabyna riýayet edýärmi, dikkat edýärmi? Çağan bolsa kimden gatnaşýar, kimiň ýanyna gidýär, kimden oturup durýar? Şu zatlaryň hemmesini näme? Kontrol edip durmaly, musulmanlar onlar gözegçilik edip durmaly we dini ilim bermeli. Hemen ýaşaýan ýerimde mümkinçilik ýok, kitap ýok, şeýle. Inni bu bahanalar azalyp bar ýa. Her kimiň elinde akylly telefon bar, şoň üçin PDF formatda näme kitap diýsem bar. Kur'an okujak diýsem programmalar bar. Köp zat barny, köp dünýäň o çetine ýetip bolýarny. Ha, ýene bundan has gowusyny etjek diýsem, ýylla bir gezek 15 gün al çağın maşgalaň hem gezegen şoldan din ilim berilýän ýurtlaryna git, şo taýda 15-20 gün kal kurs okumunda Kur'an öwren, seminarlara goşul, şu zatlaryň hemmesini edip bolýar. Emma näme? Islemek gerek. Türkmen diýär, ihlas edip aglasaň sokur gözden ýaş çykar diýär. Ay men ýurdumda mümkinçilik ýok diýip elini sallap oturmaly, hiç kim getirip mümkinçiligi sen öňüňe goýmaýar. Şol mümkinçilik biz özümiz näme ýoluny tapyp ogruny aglamaly. Diýmek musulmanlar onlar näme? Şoňa da gaty üns berelim. Maşgalamyza halal haramy, akidasyny, imanyň şertlerini we ilim bermäge çalışalım. Din ilimini bermäge çalışalım musulmanlar.